Ýöne Pygamberimiz diýipdir, kyýamatyň alamatlary bar diýipdir. Bir närseden kyýamatyň alamatyny aýdýan gürrüň töke däl. Kyýamatyň haçan boljagyny Allah Tagaladan başga biljek ýok. Emma kyýamatyň alamatlary bar. Pygamber Hudaý sallallahu aýdypdyr. Ta ki biz şol kyýamatyň alamatlaryny diriltýän adamlardan bolmaýyn. Bir närseni aýdýan hem gürrüň töke däl. Ibn Mesud radiyallahu anhu Ya Resulullah diýdim diýe. Hal lis-saati min ilmin tu'rafu bihi as-sa'a? Ya Resulullah Huda kyýamatda bir alamaty barmy şu biliner ýalak? Näme näme alamat kyýamatyň alamaty? Onda aýtdy diýe, inne lis-saati a'laman we inne lis-saati aşratan. Hawa ya Ibn Mesud kyýamatyň bir alamatlary bar, kyýamatyň bir şertleri bar. Şu kyýamatlar alamatlar zaýyna gelende şonda kyýamat boljak diýdi. Näme näme ýa Resulullah Huda? Onda pygamber aýdypdyr, Aýusaddakul kazibu. Ýalançy adama dogry aýtýar diýip aýdyljak diýip. Haçan adam ýalançy adama dogry diýip aýtýar? Şu diýanatyň üstünde gürrüň edýär, biziň gürrüň diniň gürrüňi. Dünýede-de şeýle. Nirde şu wagt ýalan aldap duran dogry aýtýar diýdi. Şol aldap duran adamda peýda bar şonda. Aldap durany bilip dur. Dogryny aýtsa zerer çekjek. Şu dogryny aýdanda zerer çekjegini bilip, ýalan aldap duranda şu dogry aýtýar. Bedgatlygyny bilip dur. Şerigatda ýoklugyny bilip dur. Aýtsa atdan, abraýdan, gözden, dilden düşjek. Eýusaddakul käzib. Ýalançyny tassyk etýär, şuň aýtýany dogry diýýär. Nämeden çürim? Öz mugytyny saklamadan çürim. We ýukeddebu sadyk. Dogry, dogry edip duran adama ýalan alýar diýip aýtýar. Nämeden çürim? Mugyty şahsyny saklamadan çürim. Ondan soňra eýu'temenul hain. Bir adama ynam edip amanat zat goýulsa, şol adam hyýanat eder diýipdir. Emin adam, awal ynamly adam, awal el dogurdy, şol adam da hyýanat eder diýipdir. Ondan soňra en taqatal arham, sele rahm gat bolar diýipdir. Sele rahm dogan gardaşyňa barmaklyk gat bolar diýipdir pygamberimiz. Biz şol alamatlary diriltýänlerden bolmaly. Şu alamatlara mubtala bolanlardan bolmaly däl. Seleý rähm diýenler bu däde musulman dogan, barana barmak dä. Seleý rähm diýýäni şo barmaýana barmaklyk. Indi bir adam bolýar sen urşup dursuň dawa çykypdyr, aýtsa-da barjak bolýaň, salam berýäň alanak. Ol adam iki o hetde barypdyr, üç tarap şoňa bir gawlyk bilen salam bermeli wagtlaýyn wagtlaýyn. Almasa salam seň boýundan sowulýar. Dogan gardaş familiýaň arasynda beýşe gürrüňşipdir, şol gelmän duran adamlara musulman dogan barmaklyk. Şuňa diýerler sile-i rahm. Ondan soňra ýa başa näme? Eýesude kulle kabiletin munafiquha. Munafyk adamlar her bir taýfaň başlygy bolar diýdi. We kulle suqin fujjarha. Her bir bazarda da şol bazaryň telekeleri başlyk bolar diýdi. Ondan soňra hem ýa Resulullah en tuzahraful mesajid diýdi. Metjitler awadallanjak. Ýadyňyzda bolsun. İşte şu gün şu metjitlerde edilýän harçlar bar ha. Şu daşyny seňk gurup, içini seňk gurup, o bir hetdi zarurat sen şu adamlar mekdep okuyacak, burada okuyacak, oglanjyklar bar, şu medende sen seňk gursaň, oglanjyklar dol elini hawalap, razy durmagyny diýseň bir, bir gonca işi bar diýseň bolýar. O daşyna, o başyna, o kümmetler metjide bardyk. Bir milliard harç etdirdi. Ta defene çenli o küçülük seňkleň atlary näme? Memali seňkleň at. He? Berekella. Şondan ta defene çenli urupdyr. Bir milliard harç edipdirler bir metjitden çüri. O içinde näçe adam bar? 8-9 adam. İçinde adam peygamber'e meňzeş adam yok. Ha soň imam da doğru peygamber'e meňzeş atdyr bolan bolan. Şu harçlardan ýarym milliard sogap ýok. Harç etjekmiň? Biziň we türkmen ilimiz harç etme bolanda şu sahtyman, bena, sadaka gara galan hetmi pişirip bermeli. Bir näsler dersen çagyrmaly, ämin diýmeli. Tazaman eke pişirip bermeli türkmeniň gözüne sadaka ornanak. Harç etmeli, metjide harç etmeli. Sahtyman bena, musulman dogan, sen şu başga kim men atyk ähli sünnetde, ähli sünnet roşt etýär, näme roşt etýär mı diýýän? Sen hyýal etýäriň şolaryň ussatlary metjany gezip beremika diýýäň sen. Beýle däl. Şolara merdimi gollaýarlar, gollaýarlar, aýlyk baglaýarlar. Okuyjak mollalara hatda aýlyk berýärler şo dada. El daryň dar, lagyl ejara puly çykýar, şolar gözümizden gördük şo dada. Şo bilen din ösýär. Otam şo taýdan harç etme bolanda, kyýamatyň alamatyny diýletýän adam bolma. Şo metjit diýlende şo awadandan awadana harç etmek ýok. Sadadan sada metjit aýby ýok. Gerek bolupdygymy sadadan sadany harç et. Haly bar, ha elle näme hiç zady ýok. Muny aýyr täze düşe. Näçe million muňa gitýär. Indi gerekýän zatlary harç etmek musulman dogan, Allah tebarek we taala Kuranda ihwane şeýatin diýipdir. Şeýtanyň doganlary sen diýip. Näme diýip? Jawan oglan öýlenmän sen oňa bereňak. Tarap öýün çykarylman oňa bereňak. Küler alyp bilenak oňa bereňak. Gän çekip bilmeli oňa bereňak. Bihut zatlary harç etýärsiň musulman dogan. Nagadar jawan oglanlaryň elini tutsaň boljak bolýaň. Şu 1 milliard bilen bilýän şu. Şu 1 milliard hökümetde metjit salypdyrlar. Sen nagadar hem metjit salynýar şu bir musulmanlar. Kyýamatyň alamatlary malymyzy bihuda harç etmäýli. Ondan soňra näme? Ondan soňra Pygamber aýtdy diýýär ki şeýle şeýle, Eýekunel mu'minu fil kabile adal. Imanly adam öz tohum diýjiniň arasynda diýdi, zelil bolar diýdi. He şuň hun şeýle biziň aramyzda. Bir adam gelsin pygambere meňzejek bolsun, sakgal goýjak bolsun. Oo, şony bar ahym. Aslan üýtgäpdir, dälipdir, her näme edipdir. Öňüne açyp bir dost oglanyň gürrüňi şaý ogul aýdan bolaýyn. O dost oglan sakgal goýdy-da. Onsoň ol dükana barýaň, näme sakgal goýup dursaň, ejem aýyrdy. Aňryk barýaň, sakgal goýup dursaň, kakam aýyrdy. Aňryk barýaň, sakgal goýup dursaň, mamam aýyrdy. Ýetip içsem hemme öldürip diýindirdim diýýär. Hom ahyr diýdim, ýa çeksene baba şuny. Hemme kişi berekella berýär diýýär. Berekella, Allah kuwwat bersin, ha şeýlemi ýa? Imanly bolsun. E, pygamber meni şoljak zaten indi. Aý ahyr aýdaýyn ýok bolsun da şuny diýdim diýýär. Näme sakgal goýup dursuň aý pygamber sen sünnet aý el çyk baba nätip gezip ýaň sen senden irdir o wel-wele başlady. Ima pygamber meni şoljak bolanda şu wagt şeýle. Sellagal goý berekella ber. Gaýrat et dost diý. Maňa da doga et diý. Bize de nesip etsin şu diý. Nagadar bir telekeçilik boldy. Imanly adam Gowumyň arasynda zelil bolugly. Ondan sonra näme ýa Resulullah? Ondan sonra diýdi diýen na'uzu billah eýektefer rijalu bir rijal we nisa'u bin nisa erkek adamlar erkek adamlara kefaýet eder. Ýani erkek adamlar erkek adam bilen boljak hem şu wagt jahan islamda görýärsiň erkek bilen öýlenýär we heleýler heleýler bilen boljak diýýär Hudaý saklasyn. Ondan sonra näme ýa Resul Huda? Şurbul humur, arak, şerap içiljek diýdi diýýär. Sen şu gün musulmanyň toýunda arak, şerap içilýär. Ondan sonra näme? En tezherel maazif, aýdym, saz, gyjak, dutar, şi saz musiky zatlar äşgär iliň arasynda aýdylyp geljek diýdi. Ya ibn Mesud inne min a'lamis sa'a we eşratiha. Onda näme ýa Resul Huda? Eýyuksara awladu zina diýdi. Zynadan oglan goşa köpeljek diýipdi. Ýa şoň kun jamada şu zatlar beter am bolur. Rawi sorap duran adam ya Abu Abdurrahman ibn Mesud radıyallahu anh kunyeti ya ibn Mesud diýip aýtdy ya Abu Abdurrahman we hum muslimun musulman bolup şeýtjeklermi? Arak içjekle, aýdym saz, gyjak dutar, metjitler şeýdip bihut harç, şu form zyna köpelip, şu form boljak munda hawa diýipdi. Wal Kur'an beýne zahranihim Kuran aralarynda bola-bola şeýtjekdim. Bu näjire bolar diýip aýtdy diýýär. Ondan soňra mundan başga bir zat aýtdy diýýär. Ýeti alan nasi zamanun yutalliqur rajulu al imraata. Adam bolar diýipdir bir wagt bujak heleýini bilan üstüne talak berer diýipdir. Summa yejhadu talaqaha. Ony talak beremek diýip aýdar diýipdir. Sen şu hunarda jamady käneligini. Ýadyňda bolsun. Wagty bir adam bolsa öwrenmek üçin. Bir adam nauzu billah öz aýalyna Talak diýse bir tarap, öwrüläp bidun nika alyp başarýar. Gaharyna ýene bir tarap talak diýse, bidun nika ýene alyp başarýar. Üç tarap talak diýenden soňra şu aýal saňa haram bolýar diýgi. O bir şeraýat bar ki ol gitmeli, üç däne haýz geçirmeli, üç däne aýbaş geçirmeli. Ondan soňra başga bir adama çatylmaly. O-da bir wagt islese, o bilen arasy degip, ýamaşjadan talak berse, ýamaşjadan höwes etse, üç däne aýbaşyndan soňra bul adama barjak bolsa başarýar. Bir adam aýalyna bir talak diýse, bidun nika alamaly. Iki tarap talak diýse, alamaly. Bir oturyşyna, nauzubilla sen talak, talak, talak diýse, Ýa juda-juda üç talaga barsa, şol aýal şol erkek adama halal bolmaýar, ta madamyka şu aýal, tamam boldy, üzüldi. Gitmeli başga bir äre çatylmaly, üç däne haýzdan soňram o-da. Om ol adam bilen aýanda-da Hudaý nekirdi oňuşmany, dünýeden aýrylyp, haýsy bir muret bolup, o-da talak berse juda bolsa, ýene üç däne aýbaşyndan soňra islejek bolsa şu owalky adamsyna gelip başarýar. Meselem, şu gün jamada näme talak berýär, om soňram gaharyny aýdypdyr da indi. Şony elden bermejek bolup, gelip inkar etýär. Hemişe zynakar, zyna edip beren erkek zenana, o soňram zyna bilen şu form günah kebir bilen gelip beren adam, Hazreti Mevlana Muhammed Zekeriya Kandelevi rahmetullahi aleyh aýdypdyr, Fezail amala şu adamlar imansyz gitýär soňram diýipdir. Imansyz gitmeklige sebäp bolýar şu günäler. Ondan şu wagt, şu wagt indi arada muşkil näme, muşkil şi, hop, Hudaý nekerde, sen bir wagtda bolýar-da aýalyňa çok ugra ýok bol diýipdirsiň da. Niýetiňde talak bolmasa bu zatlar bilen muşkil gelmeýär saňa. Niýetiň talak bolsa talak bolýar, baýat hem nika etme bolýar. Çyk ugra ýok bol diýeňde niýetiň talak bolsa. Ondan indi bir gürrüň bar. Tarap näme edipdir? Talak beripdir, indi dindarypdyr. Sorapdyr ahun molladan, dogry däl diýip aýdypdyrlar. Baýat muny diýipdir, gitmeli diýipdir, tamam bolýar diýipdir. Arada bir ýol oýnaýarlar bar. Ýol oýnaýarlar, näporym? Bir keliň birini tapýarlar, bir körüň birini tapýarlar, bir lalyň birini tapýarlar. Ýalandan şoňa nika eden kişi. Şundan nika eden kişi bolýar. Nika etýärler. Otam şo bilen bir gije bolanyny kişi etýärler. O bilen awal gürrüň edigili, o da soňra talak beren kişi bolýar. Pygamberimiz aýdypdyr: "La'anallahu al-muhallil wal-muhallal Şol adamy ki, haýsy bir semetde bolsun, şu işi etýär, ýalandan nika eden kişi bolup, oň ýanyna bir şoň nejis ýerine baryp, şondan marahym nefsiniň ugruna gidip, ertir günde talak berýär, Allah lanat edigili şol adamy ki, şeýle iş etýär we ol erkek adamy ki, aýalyny ele getirjek bolup, şu öz aýalyny şoň eline tabşyrypdyr bir gijelik, ol adamda Allah Taala lanat etýär diýipdir musulman dogan. Dogry halal bolýar diýipdirler. Emma ol adamlar ki, şu haram zada barýarlar, haram şul iş. Şu haram zady edip, ýamaşjadan aýal ele getirmeden çürim şeýle bir ýagdaý öz gyzynyň hakynda, öz oglunyň hakynda, öz familiniň hakynda şuny oýnaýarlar. Allah Taalaň lanat eden adamlary şo, o hem otaram Allaň lanaty başyňa gelenden soňra näpürün imanly gitmeli. Hudaýyň gözünden düşenden soňra sen näpürün imanly gitmeli musulman dogan. Onam şo taýdan marahym nebsiňe buýurjak bolmaly. Habardar bolmaly. Gelip pişnat berýärler. Hatda sakgal sermeklere käre pişnat berýärler. Ha hiç kimde bilenak muny. Ha gabatdan sen Hacı Ahun sen şun gaýrat et. Ha falan towf sen şun gaýrat et. Allah Taala'ň lanaty biziň başymyza. O Pygamber senden betdoga aýdy biziň başymyza musulman dogan. Şu zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek inşallah taala.